Salam aleyküm. Men Döwran ve Meditama kanalyna hoş geldiniz. Kelleňizde soraw. Bu nähil kanal? Häzir aýdaýyn, dinleýäs. Mähruanda täze çykýan kliplerden, aýdymlardan, Instagramda täzeliklerden we şuna meňleşlerden habarsyz galýan. Sebäp diýsem, YouTube'da azyndan 10 uly türkmen kanallar var we muňa meňleş bir näçe kanallar var. Ýöne bulan barny bir ýerde eşitip ýa-da görüp biljek ýerimiz ýok. Näme üçin ýok? Oturduk, pikirlendik ve size Meditama kanalyny açdyk. Bundan beýle Meditama kanalynyň bizim ismimiz bilen aňsatça habaryňyz bolsun. Bugünkü täzeliklerimizde Murat Molla ve Espiter Cançkı Cançkı klibini aslında kiçiräjik komedi film diýsek bolar. Sylka saşak. Aşaýdymçylarymyzdan Celil täze klibi Sen ýeten o. Mana sen ýeten o. Mana dem ýeten o. Bana men ýetem o. Adaman Nurduýew ve Timur Orundan has ýakynda täze klibi garaşylýar. Farhad Öraýewden Bagtaýdymy diýen täze klip çykdy. Güller toýguny obodun bagtaýdymy. Güzel oyunlarımızdan biri Amalia'nın Bileceğiydım'ın klibini Vipaşkavat kanalından sadece ünlülerden görüp bilersiniz. Ferhat Atayev'den köp farkla täzelik yoktu. Yan yakınına Salamım Aydım klibi çıktı. Salamım bu sadım dine sana dine. İnnik temamız Halk Aydın söýücüleri, Mekan Atayev söýücüleri yakınlaşın. Bir mi? Yok. 2 mi? Yok. 3? Yok. Dolu bir albom Mekan Atayev YouTube kanalına Halk Aydımı size getirýär, görüp bilersiniz. Kovladan sallanıp gelimi sana mesana ağacan arabın kıydın. İnni geleli hip hop dünyasına. Rap söýücüleri hip hop diline ilki bilen kelleňizde kim bilýär? Aşağıda komentarya, tesvire kelleňizdekiň ýazyp bilersiniz. Biz sizin kelleňizdekileri bilesimiz gelýär. Abduday'dan 25 ýaşly Aydymy Fit Vagran Saydeli Sylka aşağıda. Yaşayan 25 ýaly Oğlunlar uçurdu yine de vakumda ýaly Gaýyga minip aktenin bäri. Geleli Instagram täzeliklerine. Geçen gün Instagram'da renkli sahypa atly akkauntda gabatdyl. Akkauntun içinde aýdymçylar bilen soraw jogap geçirilýär. Gyzykly soraw jogaplary geçirilýär. Mene haladım. Size de maslahat berýär. Ýöne YouTube kanalyny tapmadım. Instagram'y Sylka aşakda. Espiter'in Instagram sahypasynda ýagşyň aýtmagyna görä Espiter öýme atly gepleşik geçirecek bolýar. Ve birinji bilen elbette ýagşyň öýüni bar ya. Belli rapperimiz Espiter täze gepleşik açyk bolýar ýagşy şow ýaly. Assalamu alaikum. Awa. Ýöne men gepleşiginde ýyllarlar men öz ýanyma çağırýar, amma bir Espiter özü var ya gepleşiň ady öýme abi şu Espiter toýalşy ýaly. Dostlar, şu nömeyle biz sizi täzeliksiz koymaz. Eğer siz kanalımıza abone olup like bassanız, sizin pikiriniz biz için vacip. Aşağıda yazın ve görüşeceğince hoş kalın.